ösüp özgörýän bu dünýäniň izinden biz nädip etmeli? Biziň çağlarymyz nähil ilmler bilmeli, nämeleri okuyup bolmaly? Bu soraglara bolan jogap bizde, ýagny Education Türkmenistanyň häzirki döwürde ilm, bilim, tehnologiýalar hakda sapak görmäň görünşi ören meşhur boldy. Bu saýada biz çağlara elektronika, robot tehnikasy, inženerçilik we kompýuter gurulşyny öwredip biler. Olary gelje anamly nesil hökmünde ýetişdirip biler. Sebäbi biz dünýäni öz çağlarymyzdan gardalandyr. Olara ony gowy şekilde gitmäge mejburdur. Biziň Education Türkmenistan atly okuw merkezimizde biz çağlara robot tehnikasyny, web dizaynını we onuň dolandyrylşyny, 3D görünüşindäki modellerlemeni we media dizaynını düýpli öwrederiz.